Gunwatar Balkan vilayatyna hususan İran bilen serhet ýaka sebitlerde raýat we harby desgalarda tötenleýin ýüze çykyp biljek adatdan daşary ýagdaýlara garşy hüşgärlik durumy ýokarlandyryldy. Adatlyk radiosynyň gorunuş pudawynak çeşmeleri sebitde güýçlendirilýän hüşgärlik ýagdaýynyň ýurdun günorta goňşusy İran bilen Israýlyň arasyna dartgynlaşmagy ahmal howpsuzlyk aladalary bilen baglanyş kyldygyny aýdýarlar. Harby deňiz güýçleriniň garamagyndaky harby gemilerde söwüşçüň taýýarlyk ýokarlandyryldy. Öňümüzdäki 48 sagatyň dowamynda hüşgärlik ýagdaýy güýçlendirildi. Ýurdun çägini, ýer desgalary ýalňyşlyk bilen tötänden düşüp biljek raketalardan goranmak maksady bilen gemi radarlaryny berk esewan edilýär. Diýip deňiz piýada goşunlarynyň bir serkerde Sadatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Harbylar adatdan daşary ýagdaýlar ýüze çykan halatyna sebit ýaşaýjylarynyň howpsuz evakuasiýa edilmegi, radiasiýa howpy ýüze çykan halatyna raýatlara gaz maskalarynyň protivgazlaryň öz wagtyna paýlanyp berilmegi ýaly gysgaly çärelere taýýarlyk görýärler. Şeýle-de adatlygyň harby podoklardaky çeşmeleri şäherdäki iri desgalary howa hüjümlerini duýduruş enjamlarynyň ornaşdyrylýanyny aýdýarlar. Balkan vilayatynyň Gyzlarbat, Magtumly we Bereket etraplarynyň günorta ýakalaryna İran bilen serhet ýakalarda gury ýer goşunlary operativ nowbatçylyga başladylar. Bu sebitlerde ýerleşen harby bölümlerdäki okdärler we ýaraglar 4 aprelde Dyngysyz vilayatynyň demirgazyk sebitlerine göçürildi diýip harby çeşmeler aýdýar. Şeýle-de Türkmenmaşynyň Nevit gaýtadan işleýän zawodyna we Türkmenmaş şäheriniň günorta künjegine ýerleşen Nevit we Nevit önümleri ammaryna ýangyn howpsuzlygy bilen bagly taýýarlyk çäreleri güýçlendirildi. Harbylar hüşgärlik ýagdaýynyň ýokarlandyrylmagyny ýakyn günne gorda ýurdun günorta goňşusy İran hem öýde üçin alýan harby konfliktiň ýüze çykmak ähtimallygy bilen ilteşdirýärler. Goňşy Iranyň ýarag ammarlaryna partlama ýüze çykan halatyny munyň goňşy ýurtlary şol sanyny Türkmenistana ýetirip biljek täsirleri barada maslahat edildi. Iri ýarag ammarlaryny bolup biljek partlamalar ýerlenmesine çenlik getirip biler diýen pikirler öňe sürilýär. Her niçikde bolsa adatdan naşary ýagdaýlara garşy taýýarlyk güýçlendirilýär. Diýip Sadatlyk radiosynyň çeşmeleri aýdýar. Harbylaryň günwatar sebit alyp barýan adatdan daşary işçiňligi raýatlaryň arasyna howsala döredýär. Üstesine daşary ýurt telewizyon kanallaryna jahan uruşynyň wekimleri bardy, gurrunlar gowgalýar. İranyň ýadra ammarlaryny bolup biljek partlamalar ýurdun iň ýakyn goňşularyna şol sanyny Türkmenistana radiasiýa wekimlerini awandyrýar. Bu ýagdaý ýylar arasynda alada we howsala döredýär. Diýip Türkmenmaşly ýaşaýjy Sadatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bir öňkü serhetçiniň sözlerine görä İranyň ýadro ýarag ammarlarynyň Aşgabatdan 500 kilometr töwere günortada ýerleşýän bolmak ähtimallygy barada öňe sürilýän çaklamalar bu desgalarda weýrançylyk ýüze çykan halatyna onuň sebitde ýol açyp biljek seismik we ekologik howplarynyň gerimine işaret edýär. Harby çaknyşyklaryň ýol açyp biljek seismik we ekologik wekimleri edil tumşugymyň asyny diýip öňkü serhetçi aýdýar. İran mediýasy Israýlyň 1 aprelde İranyň Siriýada konsullugyna amal aşyran howa zarbasyna İslam Rewolýusiýa sakçylary korpusynyň 7 agdasynyň şol sany 2 generalyň helak bolanyny habar berdi. Şeýle-de howa zarbasyny 5 harby maslahatçynyň öldürilenligi habar berilýär. Munyň ýa-ni İran bu hüjümüň arynyň alynjakdygyny aýtdy. Israýlyň goşuny İranyň aralyş haýwatlarynyň arasyna hem-de dartgynlygyny ýokarlanmak ähtimallygy bilen bagly aladalaryň fonuny 4 aprelden başlap ähli töweşiň birikmelerde harbylaryň dinjalyş ruhsatyny wagtlaýyn togtatdy. Şeýle-de Israýl harbylar 3 aprelde goranuşy güýçlendirmek maksady bilen ätiýaşda harbylar gulluga çagyranlygyny ma'lum etdi. İranyň günorta goňşusy Türkmenistanyň harbylar sebitde ýüze çykmagy ahmal harby çaknyşygyň ýol açyp biljek täsirlerine garşy tagallalary güýçlendirýär. Türkmenistan-İran serhediniň uzunlygy 1148 kilometr bolup İranyň demirgazyk sebitlerine etnik türkmenler howçum bolup ýaşaýarlar. Balkanly ýaşaýjylar İranda harby çaknyşyk ýüze çykan halatyny munyň İranyň asuda halkyna şol sany öz kowumdaşlaryna ýetirjek täsirlerini alada bildirýärler. Türkmenistan dünýädäki we sebitdäki harby çaknyşyklar boýunça bitarap pozisiýany eýelýär. Ýöne şol bir wagtda türkmen döwlet ýolbaşçylary parahatçylygyň tarapyna çykyş edýärler.